Aydımçı, showman, şahir, thadınlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Salam Türkmen portal web-saytımızın mehriban tamaşaçılar görüşüňiz ýaly. Tanış ýyllar gepleşimiziň täze tany ýöre siziň üçin. Bizim bugünkü tanış ýyllar gepleşimiziň tanış ýüzü bolsa, ýurdumyzda belli aýdymçymyz halkymyzyň söýüp dinleýän aýdymçysy Celil. Bu yüreğimi al yaralam nemese ne dede Yerine yerine bana sevgimi de Bu yüreğimi al yaralam nemese ne dede Son gidede Vallahi men gücüm yok Başka alacım yok Gideni satmam o Sevmesem Celil, seni gepleşimizin täze tanda hoş gördük. Sen hoş gördük. İlki bilen çağrılymyz kabul et gelenin üçin köp sağ bolsun aýdýan wagt gelenin üçin. Tanışylar gepleşigi bilen tanış dälsen, men şeýle düşündüm, seni görmänsiň tek bir tanymyzym. Tanışylar gepleşimiz adından belli bolýar, seni ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar we biz 20 sany logik sowal taýnadyk. Şoňa jogap bermeli. Gülkünç sowallar, gülkünç jogaplar. Ilmi sowal ýokdur hiç gele. Egerde 3 minutlaryň içinde şol 20 sany logik sowala derrew jogap bersem, hemmesini ýeňi bolýan. Jogap bermesem ýeňilýän. Ýeňilseňem biz saňa şert berýäs, şo şertimizi ýerine ýetirmeli bolýar. Bala? Şuňdan. Egerde ýöne berip durkam soraglary bilesiň gelýän bawa wagt sakla diýip bilersiň, dostuňdan ýardam isläp bilersiň. Onu taýýar bolsaň soraň ýok bolsa başlaýarylmy? 3 minutlarymyz gitdi, sowalymyza başladyk. İlkinji sowal özüňe değişli. Sen men bilýän ýakyny sen Hytaýa gitdiň. Hawa. Ni hawa diýmek näme diýmek? Salamlaşma. Öwrendiň ha? Kätede 5 tane limon var. Üstünden sende näçe limon galýar? Kätede. Bir alsamy? Ha, sen alýan üstüne. Ana sende näçe limon galýar? 2 mi? Yo 3 galýar. 3 galýar. Hawa kidip jogap beresiň gelýär. Göni çyýglygyna ilenok bir sen taňam zyňylýar. Etasam nahalara goşulýar. Çyýglygyna ilenok bir sen taňam zyňylýar. Ayna bilemem. Kömege deými? Etasa çorbalara goşulýar diýip pikir. Kelimmi? Yo, zyňylanok aýýata kelim. Çyýglygyna diýip bolýar kelimi? Aýo bilemem ona. Babro bilist. Haýsy iki notan biriktirsen, bir önümiň adem ele gelýär. Önüm? Hawa. Önüm. Bir önümiň adem ele gelýär. Önüm iýleýän zat. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Indi haýsy önüm boldy? Do, re, mi, fa. Fa, sol, la. Sol, la. Solum öňündäki bilen bile biriktirmeli. Solum bolýar. Ýöne men başga söz emetdim. İki notan biriktirmeli, diňe bir däli. Do, re, mi, fa. Hawa. Ýernaky. Sol. İkini goş. Fa, sol. Fa, sol. Indi bildiňmi? Hawa. Sen de ýurny bir doganyň bar, çykanyň. Ha? Ejem tarabyndan. Oň daýdasy bar, ýöne şoň daýdasy sen daýdaň dälseň näme şol? Ejem tarabyndan niýem diýem jogabyny aýdasy. Şoň daýdasy sen näme? Daýdam. Ha, ejem bolýar. Ejem bolýar. Ýüzde tapdalar. Haýsy size taýynda, ýani ýürýän, gülmeňiz üçin. Köp Stay bir mit wagt saklaly köp aýdymçylar bar da çağırýan gepleşmek. Men bilmeýän zat da 10 ýarlyk del. Gülmek üçin ýöne bir gülem dagaşy bunyň dowamyny bir üýtgeş gülneni oksaň üçin indi wagty dowam etdi. Haýsy haýwanlar hemişe gözler açyk geçýärler. Yılan mı lan mısın? Yo, yılanlar. Yılanı meňdeş. Olar sonýar burada. Balyk mı? Balyk suda ha. Olar hemişe göz açyk geçýär. Bir adamy 2 edip bilýän, 2 adamy 4 edip bilýän. Men näme? Bir adam 2 edilýän? Ha, 2 adamy 4 edip bilýän. Öňümizde dururda, belki de ol. Bir adamy 2 edýär, 2 adamy 4 edýär. Ay bilen, kamera mı? Hadi kamera jara sana. Ha, ayna. Hawa. 3 gün bundan 5-nji gün ertir näçinji gün? Ertir. 3 gün bundan 5-nji gün şu näçinji gün bolýar? 3 gün bundan 5-nji gün bolýar da. Ertir ikinji gün bolýar, şu 1-nji gün. Ha, 1-nji gün. Aleksandr Sergeyevich Pushkin'in gakasynyň ady näme? Alexander Sergeyevich Pushkin. Sergey? Sergey, ha. Mendeléewiň tabletsasyn kim aýlap tapdyr?
Men de toylaptım. 100 yıllık uruş neçe yıl devam edipdir? Neçe? 100 yıllık uruş neçe yıl 100 yıl orada. Yılın devamında kışın sonki ayı. Dekabr. Hava 2 elle 10 vermek var olsa 10 tane elle neçe vermek var? Şeyle bir adım bir... Ne kimideki 50 kollu? tane orada. 50 tane hava. Kaytayda 28 gün var. 28 gün fevral. Hem ayda da var. Hem ayda da var. Hava biliyorduk ki. Öyle aydımların içinde iyi hala yani aydımın. Sana iyi uşağılık getiren bir aydım. Sen fikrin için. Sen sever. Tamam benim bilen sen aydımın. Sana değişli de yine başkalar kopulon ya bunu. Senin adın hava. Sen şu an hayat yaplaşıktı. Türkmen partallı mı? Türkmen partallı. Yaplaşın adı? Tanışırlar. Adamda hiç adalmayan dinle kopyalayan da vaktimiz var. Yine 2 soru kaldı. Yaş. Yaşın. Yine bir soru var. Vaktimiz var yani. Sen onu oturkan elin alıp bilen ok. Dinle turansan elin alıp bilen. Sen şu an oturkan var. Otursan şu da elin alıp bilen ok. Yerinden turansan elin alıp bilen. Neyme de şu? Oturucuk. Oturucuk. 18 tane soruğa cevap verdim sen. Paçti hemmesine cevap verdim. Yenici değil sevim ya sana. Tamam. 18 tane soruğa cevabın hemmesine doğru cevap verdin. Dinle Lavrov listi bilmeyen geçtim. Biz için sen derecelik tapanımız için yenici. Yani asliyetine seratemde 20 sene vermeden sonra için yenilin diyeli ve şart vereli. Bizim şartımız var da intek halkımıza inni hüdürlücük olayan aydımın bağı olsa, tayinlap gören aydımın bağı olsa, şol aydımdan bir bölücük yerine yetip ver bize. Sana her edinmedim, yüreğen tutuvalım, kurum yeterim bilyedim. Sana taraf edinmedim, varyan tutuvalım, kurum yeterim bilyedim. Öyle. Anne, Ferhat ilk bilene gepleşimize gelin tavalsın ayttık. Ve şartımızı yerine getirdim. Kabul ettim onu da tavul. Gepleşimin başında da ayttım. Bizim sponsorlarımızda Yürüyte Celil için tavukatlar uğrattılar. Tavukatımız koşup başladı. Birinci tavukatımız Alem Sport'tan. Bunu sport söyleyenler için. Alem Sport'da köp tavukatnaydı. Tavukatın koşuruyat. İndiki tavukatımız olsa Vexus parfüm. Ulan koronelsin ben bilen yani ulan son kovarar funksiyonu. Vexus'tan bizim sponsorumuz onlara da köp tavukatnaydı. Tavukatın koşuruyat. İndik tavukatımız olsa Ravşan ayakkabıları. Biliyorsun bunu ardından hem. Ravşan ayakkabıları hem kaçtığında koşuları kovaranlar için onların bizim himayetkarımız tavukatın koşuruyat. Kutlu olsun. Tamam. Bu tavukatımız olsa Katmer Kafe gepleşimizin başından beri, ilkinci tanımdan beri bize himayetkarlık edip geliyor bu. Yeketek, renksiz, taysız Katmer Kafe. Suyuculukta görüşmek için suyuculuk tavukatına uğradıktırlar. İndiki tavukatımız olsa Bostan konseptten, onun biliyorsun belki. Onların sana yürüyte tavukatlarına uğradıktırlar. Onlara da köp tavukatına edip tavukatını kavuşturduk. Tavukatla kutlu olsun. Sağ olun. Hemmesine de sağ olsun Maycan. Sizin gitmişinize de. Gelin okunamak değil mi? Vakit tapıp. İnne okunamak dedim o. Şular yani oğudan fırsatta şuradaki kızıklı tanımızı geçirip bu tariyat Celil'e köp tavukatına edip sponsorlarımıza da köp tavukatına edip İndiki tanımızı, indiki tanıştırlarımızı görüşen çek. Hoş sağ olun. Seni sorap yine bilim ok soğap bolsuyum onu seve. Men sensiz onların yekesire.